Ир bilen Türkmen halkının milli lideri, Türkmenistan'ın halk maslahatının başlığı Kahraman Arkadağımız Qurbanqul Berdimuhamedov Türkmenistan'ın halk maslahatının diwanının Fransa Respublikasyna uğramak üçün paytaxtymyzyň halkara howa menziline tarap gurady. Berqarar döwletiň tebe ýamynyň galkynçy döwrüne Kahraman Arkadağımyzyň başyna başlan giň halkara hyzmatdaşlyk syýasaty Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowyň paratatly başçylygyny üstünlükli durumşa geçirilýär. Türkmenistan, Ýewropa ýurtlary, şol sanna Fransa Respublikasy bilen iki taraplaryň we köp taraplaryň gatnaşyklaryň üstürilmegine möhüm ähmiýet berýär. İki ýurduň arasyndaky döwletary hyzmatdaşlyk, din hukuklyk we ýödary hormat goýmak hemde düşünmek esasyna alınıp barylýar. Ýa-da diplomatik ulgamda hyzmatdaşlyk iki taraplaryň we köp taraplaryň görnüşlerde üstünlükli ösdirilýär. İki ýurduň daşar siýasat idaralarynyň arasynda siýasy geňeşmeler iýdigderli geçirilýär. Ýurtlarymyz awraýly halkara guramalarynyň, Gürzistanna Birleşen Milletler Guramasynyň hemde Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň çäklerini netijeli we işin dialoga alyp barýarlar. Sowda ykdysady ulgam döwletary gatnaşyklarynyň ileri turýan ugry bolup durýar. Gurulşyk, newit gaz, ara gatnaşyk buýdaklaryna hyzmatdaşlyk netijeli ösdirilýär. Ýurdumyz milli ykdysadyetimizi tenagatlaşdyrmak we diversifikatsiýalaşdyrmak bilen baglykly giňirimli halkara hyzmatdaşlygyna möhüm ähmiýet berýär. Kahraman Arkadağımız paýtagtymyzyň halkara howa menziline gelip, bu ýerden resmi sapar bilen Fransa Respublikasyna gurady. Kahraman Arkadağymyzy ýurdumyzyň resmi adamlary uratdylar.